Täze kärhanalar toplumy bugünkü geçýän tergimede özleriniň täze önümlerini, täze harytlary bilen gatnaşýarlar. Elbetde bugünkü bayramçylyk gününe täze lezzete baý özleriniň nähil harytlaryny taýýarladylar-ka. Geliň tanış bolalyň. Täze harytly sanylan önürýän önümçilik birleşiginiň et we şokolad bölüminiň işgäri Çarmurad we Mehri. Et we şokolad önümçilik bölümimiz 2005-nji ýylda öz önümçiligine başlap, häzirki wagtda çenli halka hyzmat edip gelýär. Et we şokolad önümlerimiziň 110-dan gowrak görnüşi bolup, olar kakadylan, ýarym kakadylan, gaýnadylan büzmeçeler, şular ýaly görnüşleri bar. Diňe bular bilen hem çäklenmän, öýdeçilen anlarymyzyň işlerini ýeňilleşdirýän, ýarym taýýar hamir önümleriniň hem 30-dan gowrak görnüşi öndürilýär. Tolem alyp baran işiňe üstünlikler arzu edýär. Hemem ýene bir zady belläp geçetimiz gelýär. Şu şanly bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli täze kärhanalar toplumy et we şokolad önümleri bölüminde bir ütköşük täzelik edipdirler. Şol täzeligi iýleşmede ýetiräýteňiz. Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli kärhanamyz hem bir taraplyk adly şokolad önümini taýýarlady. Men hem şu fürsatdan peýdalanyp bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sawallarymyza aýtýarys. Türkmen halkymyzy şanly bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli gutlaýar. Köp sag bolun, siziň bayramyňyz tüýsürekden gutlaýar.